şuları hiç kaçan erkek üçün etmeli däl. DNA'nın gatnaşykda hiç kaçan etmeli däl 5 tane zady var. Hatta ol hakykatdanam erkeğe has üstünlükli etmek isleýän bolsa da bu hereketler ters täsir berer. Birincisi, erkeği jogapkärçiliksizlik üçin bagyşlamaly däl. Elbetde onuň beren sözüni nädip berjäy edýändigini we wadasyny ýerine ýetirýändigini üns bermeli. Ikinci, erkeğin ýerine oňa iş gözlemeli däl. Şeýle de onuň maliýe meselelerini çözmäň. Esasanam ol özüniň häzirki ýagdaýyndan razy bolup bir çüýşe piwa bilen divanda ýatan bolsa. Üçüncü, oňa karz bermeli däl. Muny diňe gatnaşyklar barlygdan geçen we uzak dowam eden ýagdaýynda edip bilersiňiz. Emma bu ýagdaýda är aýalyň eýýäm umumy büdjeti bar bolsa gerek. Dördüncü, ýoldaşyňyň özü soraýança hiç kaçan oňa maslahat bermeli däl. Iň möhüm 5-nji gadaganlyk. Erkegiň ýerine özüňiz hiç dada karar bermäň. Bu ýöneki düdünleri berjäy eden zenan ýoldaşynyň gözünde aňsatlyk bilen gymmatyny saklar.